Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Ilmihal atly programmyzyň ýene bir bölümine hoş geldiňiz. Allah tebarek we taala bul dersimizi hem haýyrly, bereketli, tamam musulmanlara haýyrly, menfaatly aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Biziň Elmahal atly derslerimiziň Kitabut Taharat babynda ýene taharatyň bahsindedik. Geçen bölümde taharatyň edeplerini, taharat eden wagtyňda nähili zatlara muraat etmeli, edepleri näme bolup gelo, nä şekilde taharat almaly bolup gelo, Ony beýan edendik. Inşallahul aziz, Allah tebarek we taalanyň kuwwat bermekligi bilen bulgünki dersimizde taharet eden wagtyňda kadym ulamalar, alymlarymyz, fukahalarymyz taharete degişli birkança dualar edilmesini, aýdylmasyny gowy görmüş, mynasyp görmüş. Şoňa binaen gadym ulamalardan ta şul zamanymyza çenli bazy dualar bariki, ulamalar her bir uzuwyňy ýuwan wagtyňda, täret eden wagtyňda her bir uzuwyňy ýuwan wagtyňda bir doa ederler we etmäni mynasyp görerler. Enşallah bul dersimizde şul doalaryň özüni taharata degişli doalaryň özüni aýdyp bermekçi. Eger bir adam bul doalaryň özüni etmese hem tahareti tamam bolup gelo, tahareti dürs bolup gelo. Lekin eger bir adam taharet eden wagtynda şul dualaryň özüne muraat etse, şul dualaryň özüni okysa we enjam berse, ol adamyň tahareti has gowy bolup gelo, ýaraşykly bolup gelo. Ýene bir hikmetlerinden taharetiň edebine muhalyf bolup gelo, çepbe bolup gelo, bir adamy ki taharet edip oturan wagtynda Biduni zeruret, hiç bir zeruret bolman, hajat bolman, dünýä gepini geplemeklik, gürrüň etmeklik, bul taharetiň edebiniň çepbesine bolup geler. Ana bir adamyki taharet eden wagtynda şul dualaryň özüni okysa, her uzuny ýuwan wagtynda ulamalar bir dua taýyn eden, bir dua etmeli diýip aýdan, ana şol dualary etse, Başga dünýewi gep geplemäne pursat tapybiljekdä. Ana taret edip oturan wagtyňda dünýä gürreňini etmişligiň özünede hem bir sebep bolup gelo şul dogalaryň özüni okysa. Bir adam taretiň özüne şuru etjek bolsa Euzu billahi mineşşeýtanirrejim Bismillahirrahmanirrahim Diýip, aýdandan soň, ana şul dogany okysa, Elhamdülillahillezî jealel mâe tahûrâ we jealel islâme nûrâ. Hamd bolsun, öwgi bolsun, kime Allah tebarek we tagalanyň özüne. Ellezî ol Allahy ki aýlandyrdy suwuň özüni päklewüji. Allah tebarek we taala ýer ýüzünde her bir zadyň özünden hop päklewüji her bir nejesden päklewüji edip halk etdi suwuň özüni. Suw özi hem päk we başga nejes bolan zatlaryň özüni hem päklewüji. Şu jähatinden suwuň towessuty bilen bitaharatlyk bir nejes bolup gelo göze görünmän duran nejes, hapalyk, ana şonuň özünden päklenmeklik hem şul suwuň töwessuty bolup gel, suwuň töwessuty bilen bolup gelo, orta gelo. Ana şu jähatinden hamd bolsun Allah tebärek we taalaga. Ol Allahy ki aýlandyrdy, ýagny halk etdi suwuň özüni päklegüji edip. We jealel islame nura, we aýlandyrdy islamyň özüni bir nur, bir ýagtylyk. Ana bir adam Auzu bismillah aýdandan soň, ana täretin owalynda şul dogany okysa, arapçasyny belläp okysa has gowrak, Elhamdülillahillezî jealel ma'a tahura we jealel islame nura. Ana arapçasyny bilmese hem hamd bolsun Allaga, Allah tebarek we taalaga ol Allahy ki suwuň özüni päklewüji aýlandyrdy we islamyň özüni nur, ýagtylyk aýlandyrdy. Ana ondan soň täretin özüne şuru edip agzyna suw alan wagtynda Näme diýip doga etmeli? Allahumma asqini min hawzi nebiyyike ka'sa. Eý bary Hudaýa, suwa ýak meni öz nebiýiň, öz pygamberiň hawzy Köwserinden bir şekil suwa ýakmaklygyny ki hiç wagt soň suwsamazym ýaly. Allah tebarek we taala Pygamber aleýhissalatu wessalama hawzy Köwser atly bir hawuz nesip etdi. Ikram etdi. Ana, Pygamber aleýhissalatu wessalam kyýamat gününde şol howzuň gyrasynda durup, hemme ummatlaryny şol howuzdan suwa ýakmaly. Bir adamyki, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şol howzundan suw içse, ol kyýamata, kyýamatda soň hiç wagt suwsuzlyk ol adamyň önüne bildirmeli-de, şunuň şekillik bir suw bolup geler, şunuň şekillik bir Bir suw ki, ondan içen adam asla onuň önüne hiç soň suwsuzlyk bildirmeli däl. Şonuň üçin agzyna suw alar alan fillan näme diýip aýtmaly? Allahumma asqini min hawzi nebiyyike ka'sa. Eý bar Hudaýa, suwa ýak meni öz nebiýiň, öz pygamberiň hawzyndan bir now suwa ýakmaklygyny, bir now suw bermekligini asla suwsamadym ýaly. Allah tebarek we taala kyýamat günde hemmämize Pygamber aleýhissalatu wessalamyň howzundan suw içmeklik nesip etsin. Üçülenji, bir adam burnuna suw alan wagtynda aýtmaly doga, Allahumma la tahrimni raihata naimika we jinanik. Eý bary Hudaýa, mahrum etme meni Öz nygmatlaryň, jennetleriň gowy yslaryndan meni mahrum etme. Eger arapçasyny ýatlap edibilsek has gowy, arapçasyny ýatlabilmesek hem, ýatlamaz ýalyk uzyn bir ullakan bir doga hem-de bir kutaja sura bolup gelo, kutaja hop doga bolup gelo. Munuň özüni inşallah sal koşuş etsek ýatla magy aňsat bolup geler köp kyn däl. Allahumma la tahrimni raihata naimika we jinanik. Eý bary Hudaýa meni mahrum etme öz nygmatlaryň jennetleriň gowy yslaryndan meni mahrum etme. Ana burnuna suw alan wagtynda bul doganyň özüni etmeli. Dördünji ýüzüni ýuwan wagtynda Ýüzüni ýuwan wagtynda näme doga etmeli? Allahumma beýýid wejhi bi nurika ýewme tebýiddu wujuhun we tesweddu wujuh. Kyýamat gününde bazy ynsanlar bolmaly ki, bu dünýä, bu dünýäde Allah tebarek we taala iman getirip, Pygamber aleýhissalama iman getirip, Allah we Resulyň Fermanyna gerden eňip, etaatyny edip, salyh amallar enjam berip, günalardan gaçyp, Allah tebarek we taalanyň gowy bendeleriniň jümlesinden bolan ynsanlar kyýamat gününde ýüzleri on dördi gijäniň aý şekillek ýaldyrap duran apbak bolmaly. Bu dünýäde ol ynsanlar ki, Allaha iman getirmän, Pygamber aleýhissalama iman getirmän, kafir bolup, ýa iman getirip hem fasyk we fajyr bolup ötenler, ol adamlaryň ýüzleri gap-gara bolmaly kyýamat gününde. Ananda şol ýüzler gara we ýüzler ak bolduran gününde meniň ýüzümi öz nuruň bilen, öz ýagtylygyň bilen ak et diýip. Ana şul dogany etmeli ýüz ýuwan wagtynda. Allahümme beýýid wejhi, Eý bary Hudaýa, meniň ýüzümi ak et, ýagtylyk et, binurike, öz nuruň bilen, öz ýagtylygyň bilen. Ýewme tebýiddu wujuhun we tesweddu wujuh. Ol günüň özündeki bazy ýüzler gara, bazy ýüzler ak. Bazy ýüzler ak we bazy ýüzler gara bolduran gününde meniň ýüzümi ak et. Bäşilenji, sag elini ýuwan wagtynda, ýüzden soň sag el geler. Sag elini ýuwan wagtynda kaýsy dogany etmeli? Allahumma a'tini kitabi bi ýemini we hasibni hisaben ýesira. Eý bary Hudaýa, ber meniň nameý amalymy sag tarapymdan, sag elimden ber we hisap et meni aňsatjak hesap bilen, muhasebe et meni aňsatjak muhasebe bilen. Kyýamat gününde ýagşy ynsanlar, jenneti ynsanlar, magfur ynsanlar, olaryň nameý amaly sag tarapyndan berilmeli bolup durar. Beşarat buşluk ol adamyky nameý amaly sag tarapyndan berilse. We betbagtlyk, husran, ol adamlaryky nameý amaly çep tarapyndan berse ýa arka tarapdan berilse. Allah tebarek we taala hemmämiziň nameý amalymyzy sag tarapyndan berileniň jümlesinden eýlendirsin. Şu jahatyndan sag el ýuwan wagtynda näme diýmeli? Allahumma, Eý Allah! E'tini kitabi, meniň nameý amalymy ber, bi ýemini sag elimden, sag tarapymdan, we hasibni hisabe ýesira, we muhasyba et meni aňsatjak muhasyba. Allah tebarek we taala eger bir bendesine ikram edip, Fazly-kerem bilen aňsatjak hesap alsa, ony sen näme üçin muny aňsat hesap aldyň diýjek zat ýok. Şu jahatyndan Alla ol bendesi bileniki aňsatjak hesap bolsa, ol adamyň özi aňsatjak gutulmaly. Buşluk beşarat ol adamyň özüne. Eger Alla tebarek we taala gahry-gazabyna tutsa, gaty hesap alaýyn diýse, Onda Allah tebarek we taalaň hesabyndan sag-aman çykmak kyn. Allah tebarek we taala hemmämizi bir aňsatjak muhasyba bilen muhasyba etsin. Öz fazly keremi bilen. Altylanjy çep eli ýuwan wagtynda näme diýip doga etmeli? Allahümme la tu'tini kitabi bişimali we la min wera'i zahri we la tuhasibni hisaben şedida. Eý Allahym! Berme meniň namy amalymy çep tarapymdan we ýa arka tarapymdan, namy amalymy çep tarapdan we ýa arka tarapdan berme we hisap etme meni Bir nöw hesap etmekligi gaty. Meniň bilen gaty muhasyba etme, menden gaty hesap sorama diýip doga etmeli. Ýedilenji, kellä meseden wagtynda näme diýip doga etmeli? Allahümme gaşşini bi rahmetike we enzil aleýye min berakatik. Allahym, ýap meni Öz rahmetiň bilen, tamam tarapymy Öz rahmetiň bilen büre, üstümi. We enzil aleýýe min berakatik, we indir meniň üstüme Öz beretketiňden meniň üstüme bereket indir. Ana kelläme seden wagtynda şul dogany etmeli bolup dur. Kellä mesh edip gulaga mesh eden wagtynda haýsy dogany etmeli? Allahümme ij'alni minellezine ýestemi'unel kawle feýettebi'une ahseneh. Allahym, aýlandyr meni ol ynsanlaryň jümlesindeniki seniň kawlyňa, seniň emru-nehiňe gulak asdyran we iň ýagşysyna amal etdiran aýlandyr. Allahym, meni ol bendeleriň jümlesinden aýlandyr ki, Seniň emru-nehiňe, Seniň fermanyňa gulak asdyran we iň ýagşysyna, iň ýagşy şekilde amal etdiran aýlandyr. Taby bolduran aýlandyr. Ana gulaga mesh eden wagtynda şul dogany edişlik. Gulaga mesh edenden soň gerdene mesh eden wagtynda gerdene mesh eden wagtynda Allahumma a'tiq raqabati minen nar. Allahümme a'tiq rakabeti minen nar. Allahym meniň gerdenimi otdan halas et. Meniň gerdenimi otdan halas et, meniň bedenimi otdan gutar. Hop. Gerdene mesh edip bolandan soň nobat aýaga gelo. Aýagy ýuwan wagtynda kaýsy dogany etmeli? Aýagy ýuwan wagtynda Allahümme sebbit kademeyye ala syrat ýewme tezillu fihil akdam. Kyýamat gününde Jennete barjak bolsa bir adam hamaha Fulsyrat atly köpriniň üstünden geçip barmaly bolup bolar. Fulsyrat jähennemiň üstünden gurlan bir pul köpri bolup bolar. Munuň tuly uzynlygy 3000 ýyllyk ýol. 3000 ýyllyk ýol çykyş, 3000 ýyllyk ýol iniş, 3000 ýyllyk ýol endigan. Lekin ol insanlar ki, ol bendeler ki Allah tebarek we taalaga ýagşy şekilde bendelik edip, salyh amallar eden, Allah tebarek we taalanyň fazly kerem bilen bazylar ýyldyrym şekillek, bazylar şamal şekillek, bazylar bark şekillek, bazylar çapyp barýan at şekillek. Bazy bendeler bolar, jennete baran wagtlarynda soralar, Aýa pulsyratdan geçdiňizmi? Biz-ä pulsyrat göremizok diýerler. Şunuň şekilde bilmän geçip gitmeli bolup geler. Emma bazy ynsanlar şol köprüden geçjek bolup aýaklary taýyp, bazylar jähenneme gaçar. Bazylar taýyp, taýyp, ýykyljak bolup, ýykyljak bolup, o ýerini bişirip, bu ýerini köýdürip, ahyr omadaklap zordan aňyrsyna geçer. Allah tebarek we taala bizi sizleriň hemmämiziň gadamlarymyzy, aýaklarymyzy tabyt we mähkem aýlandyrsyn pul syratyň üstünde. Ana aýagy ýuwan wagtyňda Allahümme sebbit kademiyye ala syrat ýewme tezillu fihil akdam. Allahym sabyt aýlandyr, mähkem aýlandyr meniň iki aýagymy pul syratyň üstünde. Ol günüň özündeki taý durandy şol günüň özünde kadamlar. Ynsanlaryň aýaklary taý duran gününde, ýagny kyýamat gününde pul-syratyň üstünde meniň aýaklarymy tabyt aýlandyr, mähkem aýlandyr. Ana bu boldy taharatyň her uzuwy ýuwan wagtyňda etmeli dogalary. Bir adam iki şol dogalaryň özüni etse, We tähreti şu şekilde alsa, tähreti has bir mynasyp, gowy bolup geler, gowy şekilde tähret bolup geler, mükemmel tarykada. Bir adam ki bu dogalary etmän hem tähret etse, tähreti dürüst, tähretde-de bir gaýsy noksan ýok, owalynda-da aýdyp ötdük. Lekin biz her bir amal eden wagtymyzda mükemmel tarykada hemme edeplerine riaýat edip tähret etmemiz zerurdyr. We bu dogalaryň her birekleri biziň üçin has bir möhüm bolup durýar. Allah tebarek we taala şol uzuwlary ýuwalan wagtynda doga edilse, çyn ýürekden doga edilse, Allah tebarek we taala kabul etmeli bolup durýar. Allah tebarek we taala şol uzuwlary ýuwlan wagtyndaky etmeli dogalaryň birejigini kabul etse hem bize kafi. Allah tebarek we taala biz we sizleri her bir afet, külfet, balalardan özi gorap, ýagşy şekilde Allah tebarek we taalaga bendeçilik edip, kyýamat gününde ynsanlaryň kadamlary, aýaklary taý duran wagtynda bizleriň aýaklarymyzy mähkem edip, kyýamat gününde bazy ynsanlaryň ýüzleri gara, bazylaryň ýüzleri ak bolan wagtynda bizleriň ýüzlerimizi ak We bizleriň gerdenimizi, bedenimizi dowzahyň odundan halas edip, Allah tebarek we taala bizleriň name-i amalymyzy sag tarapymyzdan berip, bir aňsatjak muhasyba edip, Allah tebarek we taala jennetiň ni'matlaryň gowy-gowy ni'matlaryň gowy yslerinden mahrum etmän, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň howzy köwserinden suwa ýakyp, Allah tebarek we taala özünden razy bolan bendelerinden aýlandyrsyn. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.